Assalamu alaykum hormatly müşteriler, mehran tanışlar. Bugün may ayının 18-i 2020 yıl. Ertir may ayının 19-na öýlen saat 5-de Dubayda şul iki tanak Türkmenistan'a söýülüp hanal milyon maşinalaryň biri Hyundai Sonata 2.5 motor 2020 yıl aýra baksa çykmadyk. Ene yekeje power'däne fara bilen bumper. Arkasynda bolsa Kia Forte GT Line lüklüje görnüşi koja 21 model. Dostlar, iksem 8.000 bilen 8.700 dolar arasında utup alıp bolýa. 10 yarım arasında da Türkmenistan'a elinde var ya. 2.5 Hyundai Sonata yekeje fara bilen bumper pagrujdaýny şulary alçak. Galan yer gülýaly, aýagyna diskasy bar. Baka şu atın tek koylanok. Başlanış baka. Yönöne görüşne daly. İçi açık salon. Wincorna morköz geçeyin ne? 2020 Ağustos ayı. Kime gerek olsa, hani şu maşin nesip olsa ertir oynalya. Bizim bilen habarlaşıp ulguma geçseniz. İmo WhatsApp var. Plus 971 54 391 24 10 İmo WhatsApp var. Ne dostlar? Bul olsa ikinci maşin Kia Forte 2021 birinci ayı. GT Line lüklüje koja basma start ul monitor ikilik motor diska hemmedat gülýaly. Yekeje fara bilen komplekt bumper gerek dostlar şu maşina. Rulnyň aýra bagy, sijenýaň aýra bagy, ýokary kryşaň aýra bagydan bir tarapy. Galan ýeri gülýaly, maşin köp geçmedik. İçi bellek geçimde koja salon, aýagyna da diskasy bar. Gapyda ruçkalarda beskülçöy dostluk var. Arka bumper şulary aljak çadylyp jaşyry ýertilen isteseňiz ö bumpernam oňup goýup bolýar. Bu da bellek geçimde ýaly. GT Line görnüşi ertir öýlen saat 5-de oýnalyp başlaýar. Kime gerek bolsa habarlaşyň, ulgama için şu gaplardan şeýleje çydylan. İçine görüşne diýaly, gara koja salon gidýär. Ine dostlar, monitori, ul monitor motorum ikilik motor bolup gidýär. Halanýan Dodge motor diýil ýani. Ine arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz, tüs Türkmenistan'a söýülüp minilýän maşinlar, halanýan maşinlar Kia Forte hemde Hyundai Sonata 2020-2021. Arkaýyn habarlaşýaryň plus 971 54 391 24 10 İmo WhatsApp bar.